Yol ýaşydyr. Manyly goşdy. Adam uly dünýä maýyl bolar sen bilseň ahiretiň ýol ýaşydyr. Akıl erseň ahireti gamygil akmaga dünýäniň maly ýaşydyr. Amanat san çyksa aýarlar tenden. Bida bile dostluk yetmez hiç kimden, küfür gıybet yalgan sözläp adamdan adamlaryň dilser lal ýaşydyr. Ey gapyl, habar al akliyetinden. Munna goýman çykardyrar watandan, men diýirmenip gafla içire yatandan iman birle yatan ölü ýaşydyr. Mümin gullar dogam bol hakyna, magrifet taşylar sözler ýakyna, lal bolmaklyk betkärleriň hakyna müminleriň şerin tili ýaşydyr. Her täýärler turup gözüň ýaş etgil. Küfür, tekebberden köňlüň daş etgil. Şerin sözläp mümin köňlüni hoş etgil. Arýynyň zähirinden bal ýaşydyr. Şygyr şu ýerde oturýar.